Moskvada soňky bir näçe ýylyň dowamında migrantlar gazaply biýdüzünçiliklere teze bar boldy. Ýüzlerçe adam Merkezi Aziýadan we Kawkazdan gelen migrantlaryň dolandyrýan ambaryna hüjüm etdi. Polisiýa ençim 100 adamy saklady. Gazaplylyk Kawkazly bir adamyň Rus etkinçigini öldürdi diýilýän maglumatlardan soň ýüze çykdy. Ukrainada gozalançylaryň armiýasynyň veteranlary we onu goldaýanlar Lvov şäherinde bu armiýanyň dürüdilmeginiň 71 ýyllygy münasibetli ýürüş geçirdiler. Bu milletçi armiýa 2-nji jahan urusy döwri hereket edip hem natsist Germaniýasyna hem de Sowetlara garşy görüşipdiler. Dünýäniň musulmanlary Eid al-Adha, ýagny Gurbanlyk bayramyny bellemäge başladylar. Kyrgyzstanda bayram münasibetli halal önümleriniň ilkinji festivali geçirildi. Paýtaxt Bişkekde yerli kärhanalaryň 30 gulaýy özleriniň halal, sultanda iýmit we kosmetika önümlerini hödürledi. Türkmenistanda Gurban bayramynyň gelmegi bilen bazarda satylan dowrlaryň bahasy 20% töweregi ýokarlandy. Owganistanda Gurban bayramy bilen bagly geçiriljek dawarlaryň öňýany ýurdun polisiýasy goşmaçy howpsuzlyk çärelerini görýär. İçeri işler ministrliginiň Azatlyk radiosyna beren maglumatyna görä, Kabulda janyndan geçenleriň ençeme hüjüminiň öňe alynıpdyr.